Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel mursalin. Vel evliya vel ulema ve şuhada ve salihin. El cemaatel muslimin. El hatirine gaibine ecmain. Verhamna ma'hum ve ahşurna minhum ve ahşurna ma'hum. Bir rahmetke erhamer rahimin. Esselamu aleyküm. Eziz, gadyrly, hormatly musulman doganlar, Allahyň myhmanlary. Hormatly Hajy Ala, daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolup duran juma namazyny köpçülik bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Her bir eten ädimimize Allatagala günahlarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen beýik derejelerini Allaň özi ihsan etsin. Her kimiň köňlünde näme myrat-maksady bolsa, şu jumaň hormatyna Allaň özi bergeý. Öňinçä Allatagala hamd sana bolsun. Ondanam galyberse Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durut salavatlar bolsun. Ondanam galyberse Prezidentimizem jany sag başy dik bolsun. Muň ýaly bagtly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebepçi bolup dur. Allaha şükür, Allaha şükür, bihasap şükür. Görüner görünmez, biliner bilinmez jemi äpetinden, külpetinden ýurtumyzam, halkymyzam Allah öz penasynda özi goragaý. Halkymyz agzybirçiligini aýyrmagaý. Hop. Safar aýynda berip duran sadakalarymyz, derwişanalarymyzam öz ýerinde kabul bolsun. Hop, indi safar aýynda indi sadaka barada geplemeli. Indi sadakany molla aýtsa kän gelişibermeýär-de, ýöne aýtmaly-da. Ýa molla aýtsa sadaka o reklama geçdim bularam diýip, ha? Hop. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Saba 39-njy aýat. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Arapçasyny okap oturmaýyn, Kurandan özüňiz görersiňiz. Aýt eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaýym islän bendesiniň rysgalyny giň, köp eder, islän bendesiniň rysgalyny dar, kem eder. Alla hak we sogap ýolunda eden harjyňyzy öwezini dolar. Sadakallahul azim. Ýene okaýyn, ýa düşüniklimi? Hop. Indi rysgal, rysgal diýende öňem aýtdyk o nemeni e, Kehf süresiniň 124-nji aýatyny düşündiren wagtynda baýlyk diýen zady düşündiripdik. Baýlyk diýen zat hökman pul bilen däl. Baýlyk saglyk hem baýlyk, ha? Saglygym baýlygym diýemi? Hawa. Saglygyny baý baýlyklygyny köplenç ýaşuly adamlar bilýär. Wah diýip, ha? Wah diýip. Hawa. Ýaşy gitken düşünmeýär. Hawa. Ýaşy gitde diýe, indi gelişdirip bilsem. Ýaş wagtyňda wagt köp, başga zat ýok diýe. Garrandan soň, garrandan soň wagtdan, wagtdan başga garrandan soň hemme zady gadryna ýetýän wagtyňda zat ýok. Keselleriň bilýän bir zady bar eken, kesellere görünýän bir zat bar eken, garry adamlara görünýän eken-de o. Keselleriň bir görýän zady bar eken, saglaryň başyndaky täjini görýän eken. Saglaryň başynda bir täj bardyr, ony diňe kesel bilen garry adam görýän eken. Sag, ýaşlaryň başyndaky täjini diňe kim görýär? Kesel bilen garry adam görýän eken. Bu ýaşlara görünmeýän eken o täj, başyndaky täj görünmeýän eken. Allah, ýagny hak we sogap ýolunda eden harjyňyzy öwezini dolar. Öwezini dol, dolýar Allah Taala. Hudaý üçin bir zat çykardyňmy? Hak özü doljak. Şuny aşakynda tefsirinde düşündiripdi. Öwezini nädip dolýar diýse, fehuve yuhlifuh diýen aýatyň terjimesinde, tefsirinde aýtdy. Harjyňy gaýtarar. Meselem, Hudaý ýolunda bir 100 manat çykardyňmy, 20 manat, he? 100 müň manat, 20 manat çykardyň Hudaý ýolunda. Şony yzyna derrew Allah gaýtýar, bereketi bilen bile. Ýa-da puluň yzyna gaýtmaýar, ýerine bir başga bir zat gaýtar diýe, köp bolup, gymmat bolup. Ýerine başga bir zat gaýtýar, gymmat bolup. Üçünji görünişi, üçünji görünişi. Pulam yzyna gaýtmady, ýerine başga bir zadam gelmedi, beladan gorajak diýe. Şuňa özem pul bilen alyp bolmaýan zat. Beladan gorajak diýe. Hop. Ikinji aýatymyz Isra suresiniň 25-nji aýaty eken. Allah siziň halykyňyz, ýaradyjyňyzdyr. Eý adamlar, ol Allah sizi özüňizden gowy bilýändir. Bizi Allah bizden göre gowy bilýän eken. Bizi Allah bizden göre gowy bilýär. Meselem, näme diýsek bu? Maşyna düşünmeýäs. Maşynyň eý tigirinden bir ses çykyp dur diýip bir ussaň ýanyna gelsek, bir gowurak insaply bolsa, indi ussa, insaply bir ussa bolsa, özüm öz tanyşymyz bolsa, öz tanyşymyz, bizi gowy tanaýan adam bolsa, ussaň ýanyna eltdik, e bu tigirden bir ses çykyp dur diýip. Özüň gaýrat et bir, bir barlap ber şony diýseň, usta barlap başlasa, ýagy akyp duran eken ýaňkyny. A biz bilmeýäs ony, ýagy akyp dur. A giçeşeli ýagy akyp gutarsa, ýolda galyp gitjek. Ýene näme, ýene näme. Şoňa meňzeş biraz zatlary bar. Seni soramadyk zadyňam usta bejerip berýär. Birinden bir kemisi bar eken muny diýip. Ýaňky ynsaply usta. Puluňy alsaňam bejerip berýär. Ana. Indi Allah Taala biz başga zady soraýas, ýöne bize başga bir zat gerek bolupdy. Bizi sorap ýören zadymyz başga, bize bir başga bir zat gerek bolupdy. Bikelimatin diýdi. Geçen sapar aýatda okadyk ha. Hudaý Taala Adam aleyhissalamyň gursagyna, kalbyna guýdy. Biraz kelimeleri, şu kelimeleri aýtsaň, seni sorap gören zadyň däl-de, saňa geregini berjek eken. Düşünikli boldumy? Seni sorap ýören zadyň däl-de, saňa geregini berjek. Şoň üçin hem Allah sizi özüňizden gowy bilýändir. Ol Allah siziň kalbyň kalplaryňyzdaky gizli pikirleriňizi we duýgularyňyzy bilýär. We ol Allah eden işiňize garap sizi sylar ýa-da jeza berer. Beren jezasam mähribançylyk eken. Näme üçin? Näme üçin diýse, eger-de size jeza bermese, hä, eden işimiz üçin bize jeza bermese, aňryk galyp gitse, Hudaý saklagaý, ulaljak 70 esse, aňryk galyp gitse, Hudaý saklagaý. Eger-de siz gowy niýetde bolup, sogap işlere ymtylyp, sogap edip ýörseňiz, ýöne güna edip goýsaňyz, soň Allaha ýüzlenip, dönüp, toba etseňiz, Allah sizi bagyşlar, hakykatda Allah tobalary kabul edijidir. Isra suresi 25-nji aýat. Ana. Bu diňe sapar aýynda däl, hemişe-de hemişe-de bela-beterden goranmaklyk üçin okulýan dilegleriň arasynda iki rekat namazam bar eken. Bela-beterlerden goranmaklyk üçin Kim islese günde okusyn, islemedik adam hepdede bir ýa on günden bir okusyn. Garaň namazyň adyna gara. Aýatda bar, aýat, aýat. Isra 25. Lil awwabina gafura diýip arapçasy gerek bolsa okap alarsyňyz. Ha? Awwabin diýen iki rekat namaz bar eken akşamdan soň. Awwabin diýen iki rekat namaz. Awwabin diýen näme eken? Allaha dönenleriň namazy Awwabin diýen Allaha dönenleriň namazy. Allaha dolananlaryň namazy. Dönmek diýen özi diýip manysy dönmek diýen. Diýip manysy. Kelede bir aýlak goýberiň. Dönmek diýen näme? Dönmek. Söýmek manysynda eken. Dönmek, janyňa döneýin diýip, janyňa döneýin diýip. Dönmek, söýmek manysynda eken. Öze diýip manysy. Gara. Allaha dönenleriň namazy. Beh. Many çykdymy? Allaha dönenleriň namazy. O aňyrky 5 wagt namaz isle isleme boýnuňdaky zat. Muňa gara. Allaha dönenleriň namazy. Manysyny düşünenden soň ony taşlajak adam kem bolar diýip umyt edýäs. Hop, Allaha dolananlaryň namazy. Aýlanyp gelip, aýlan öwrül haçan bolsaňam we ileyhil masir. Allaha barmaly ahyr. Aýlanyp, öwrülip oka namazy diýip Magtymguly Pyragy aýdýar. Hop. Hop. Bir kişini aýdaly soň nämä geçeris. Hawa. Belalardan goranmak üçin dilegler. Okap geçibereli. Hä, ine bu maňa boljak eken diýenini özüňizde alyp galyberiň. Hä, ine, ine bu maňa boljak eken diýenlerini özüňizde alyp galyberiň. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim 100 gezek. Kyn bolmaz. Hökman däl eliňe tesbi alyp oturyp hiç iş etmäni hiç iş etmäni bir ýerde oturyp işden galyp Ýören ýeriňdem ediber, işiňi işiňi edibem ediber. Şu günü bilen ýüzüne aýtsaň boldy. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim 100 gezek. Şu şeytandan pena sorap, şeytandan pena sorap. Bismillahirrahmanirrahim. 200 gezek. Auzubilladan sel köpräk eken, ha? 200 gezek eken. Ya Allahu ente Rabbi ve ana abduk. Diýip 40 gezek. Ey Allah, sen perwerdigarym terjimesi de bolmasa. Ha? Ey Allah, sen bir meniň Hudaýym, menem bir seni bendeňdirin. Şonçasyny rysgal berip, hawa, terbiýeläp ýör. Menem bärde ba diýip dur. Ha? Şonça ulakan ulakan näme diýsek, o galaktikalara aýlanyp aýlap dur. Özünden özi aýlananok ahyr, ha? Ha? Bir ýerde bir nakşy görseň, şonuň nakgaşy bar. Şeýlemi? Bir ýerde bir bir ýerde bir kumalak görseň, kumalak, ha, kumalak. Kumalak görseň. Şu ýerde ýol ýolda kumalak gördüň. Özünden özi eý asmandan düşüpdir diýip aýdyp bolarmy? Kumalak gördüň, asmandan eý bugün kumalak ýagaýypdyr diýip, ha? Hı? Şu ýerden goýun geçip gitdi ahyr. Ýa düýe geçdi. Ha? Näme zat bolsa şunuň ýaradyjysy bar. Galaktikany hem ýaradan bar ahyr. Ulakan ýyldyzlardan ta bir näme diýsem ka bir bir maýda bit bit bürgemi kiçi garynjamy şolara çenli Allah rysgalyny berip goýdumy? Näme diýýär? Ýa Allahu ente Rabbi. Eý Huda, sen meni Perwerdigarym, menem seni Hudaý diýip ýörün ýöne. We ana abdük. Menem seni bendeňdirin. Menem bärde ba diýip, özüň kelleňi bir göterip goýberip, menem bärde ba diýip, ha? Özüňi duýduryp durup. Hasbunallahu we ni'mel wekil. 100 gezek. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Ýatda durýar ahy. Öň eşitdik ha. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna gelipdir. Bir adam da Ýa Resulallah siziň garşyňyzda diýipdir. Goşun taýýarlap ýörler diýipdir. Goşun, goşun diýen näme? Goşun o. Bir esger däl. Esger däl. Esgerlerem däl. Goşun. Goşun diýen uly zatmy ýokmy? Uly zat ahyr o. Goşun diýen gör näçe batalýonmy, näçe polkmy içinde bar onuň. Sen garşyňa goşun taýýarlap ýörler diýipdir. Pygamberimize biri gelip, seni ýok etjek bolup ýörler diýse, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýe. Hasbunallahu we ni'mal wekil diýipdir. Meni Allahdan başga süýenjim bolmasa mende goşun nätsin diýipdir. O döwürde pygamberimiz ýanynda ýörenlerde o 100 adama bir düýe. Indi arzyny soramak gerek däl. 100 adama bir düýe. Ondan goşun bolarmy? E, mende goşun ýok ýöne diýipdir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Meni süýenjime inanyp ýörenim diňe Allah diýipdir. Yzyna gara. Jaýyň künjeginde ses geldi diýe. Dogry aýdýaň bendem diýip. Beh! Dogry aýdýaň bendem diýip ses gelipdir. O diýdi ki, Gysynyp oturma, olarda goşun bolsa sende men bardym diýipdir. Gysynma diýipdir. Olarda goşun bolsa sende kim bar? Men bar diýipdir. Sypdyrma şony diýipdir. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Bu diňe sapara gerekmi ýa hemişem? Hemişem gerek ahyr. Indi bunu geçen sapar geçdik. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Salawat izinden. Hemmesini aýtmak borç däl. Kime gerek bolsa, ha in şunu men oňarýan diýeniňizi aýdybermeli. In şunu men ýöne oňarýan diýenini aýdybermeli. Hawa. Rabbunallah hasbunallah dym bolman diýende bir sahypa Kur'an-ı Kerim diýipdir. Bir sahypa. A biz okumakny bilmeýäs diýse, Kul huwallahu ahad, Falak, Nas üçüsini goşsaň bir sahypa bolup dur. Dym bolmadym diýen. Eger ýüzünden oksaň utduň. Ýa-da ýüzünden oksaň. Ýüzünden men şuny oňarmaýan, ýüzünden nädip okaýyn agy, arapça bilmesem diýseň, Kul huwallahu ahad, Falak, Nas üçüsini oksaň bir sahypa bolupdyr. Ýok, men köpräk hem okap bilýän diýseň, iki sahypa etseň. Bu kemi, kemi. Allah Ýok, köpeltjek diýen adama la ilahe illallah. Bir gezek yhlas bilen haýsy bir adam diýe La ilahe illallah diýip säherde aýtsa, säherde, säherde turan adam ahyr indi yhlas bilen turdumy? Täreti bardyr ahyr. Säherde täret alyp yhlas bilen La ilahe illallah diýip birje gezek aýtsa, 4000 sany günasy gymyldar eken, bir gymyldar eken. 4000 sany günasy bir bir ýerinden gozgalyp alar eken. Her aýdanyňda 4000 gozgalyberse, gozgalyberse, nädýär o? Haçan bolsam düşermi ýokmy? Ha, 4000 sany günasy. 4000 sany günasyna ýetjek eken birje. La ilahe illallah diýip, säherde täret bilen. Bunu eger-de 100 aýdaýsaň, näçe bolup gitdi ony bilmedim. Köpeltip bilmeli. Günde aýtsaň, ana, näçe bolup gitdi o. Estagfirullahal azim. Günde oňarsaň 202 gezek, oňarmasaň 101 gezek. Oňarmasaň 101 gezek. Ha, belalardan goranmaklyk üçin aýdylyp duran zatlar bular, şeýle dälmi? Belalardan goranmak üçin. Bela diýen haçan gelýär adama? Ha, hadys eken. Adamyň başyna bela üç görnüşde geler. Bela gelmeklige, bela diýen nämedi? Synag. Ha? Bela synag. Üç sebep bar eken, adamyň başyna bela gelmekligine üç sebep bar eken. Birinjisi, eden günasyna jerime, jeza hökmünde gelýär diýýär. Eden günasyna jerime, jeza hökmünde. Başyna bir bela geldimi? Ha? Jerime, jeza. Şoň üçin hem näme? Tizräk estagfurullah diýseň, şu gelmän galjak eken. Öňüni al, alýaň şuny, öňüni. O ýadyňyza düşse, näme? Hezret Ali kerremallahu weçhe bir ýaşuly adamdan, ha, ýüküni göterip bilmän duran adam ýadyňyza düşdüm? Ýüküni göterip bilmän duran adamdan derrew ýanyna baryp, ýaşuly mün, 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 eltip gaýdaýyn diýipdir ahyr, ha? Howlukma, hol, mün ýaşuly, tizräk men näme diýipdir? Sroçny patiýa gerek bolupdy diýipdir-de. Derrew, derrew bir patiýa gerek maňa diýipdir. Ýaňy bu oýlanman bir zat etip goýdum, başyma bir bela gelmezinden öň bir patiýa alaýyn diýipdir. Şu bela gelmän galsyn diýip. Hezreti Ali keremallahu weçhe. Ikinji, adamyň beş, başyna bela gelmeklik, syna gelmekligiň ikinji sebebi sylag, sowgat almak üçin. Sylag, sowgat almak üçin. Musa aleyhisselamyň döwründe, Musa aleyhisselamyň döwründe aýdan bolsam tekrar bolaýsyn. Musa aleyhisselamyň döwründe Musa aleyhisselam geçip barşyna bir adamy görüpdir. Bir wagşy bir bir möjekmi, näme, şirmi, näme bolsa bolsun, bir haýwanyň eline düşen ýa penjesine düşen, ýaňky adam ýatyr. Ditiren, seçek bolup dur. Ýöne diri. Ýatyr. Derrew baryp ýanynda haýwan ýok. Ýatyr, zordan dem alyp ýatyr. Derrew baryp alyp ýangyn adamlaryny çagyryp eltip bir tebibe eltipdir. Da oturyp Allah Taala Musa Kelimullah ha gepleşýär Ey beýik biri bar diýipdir. Muna men Gowy tarapyny eşitdim bula, erbet tarapyny hiç eşdemok diýipdir. Adamyň pişgine piş diýenini hiç kim eşitmedik adam bu diýipdir. Ýöne muny näme jeza güna günasyna jerime bolar ýaly, günasyna jeza bolar ýaly näme üçin beýle bolduka? Eý beýik Biribar diýse, Allatagaladan jogap geldi diýe. Bu şuň ýaly bir zat sorady menden diýipdir. Soran zadyna eden ybadatynyň güýji ýetenok diýipdir. Näme diýdi? Soran zadyna etip ýören sogabynyň güýji ýetenok diýipdir. Ondan çykdy, bir zat berjek bolsam bir başyňa bir bela gelýän eken. Bir gysynyşmamy, ha? Bir kesellikmi? Gelse gynanmaly däl eken, sabyr etmeli, yzyndan bir nämesi bar, sylagy bar eken. Üçünjisi, adam başyna bela gelip biler, hasap-hesipsiz syratdan geçmek üçin eken. Meselem, Adam dünýäden geçjek bolsa gynansa, gynalyp ýatsa, birazjyk azarlansa, eý, muna gowy adam diýipdim-ä, bu gynalyp ýatyr bu diýmegem bolmaýan eken. Näme üçin? Näme üçin diýse, ýaňky adam sogaplary ba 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 sogaplary şu dereje köp. Birazjyk günäsi bar. Aňryk barandan soň şu günalaryň hatarynda bulam oçurda durmasyn. Bärde birazjyk jezalap, göneden göni Syrat köpründen hasap-hesipsiz geçirip goýbermeklik üçin jezam beriljek eken. Hawa. Saklap durmaslyk üçin. Düşündiňmi manysyny? Ha. Ýagşy, galanyny indiki sapar aýdarys. Ýa Alimu ýa Hadi. Ýa Alimu ýa Hadi her namaza dym bolmaz, dym bu elim degenok diýende 20 gezekden goşsak, bulam peýdasy bar eken. Ýa Alimu ýa Hadi diýip her namazymyz 20-den goşsak, dym bolmaz diýende namazda ýadymyza düşmese, namazdan soň ýadymyza düş günde bir 100 gezek aýtyp goýsak, peýdasy boljak eken. Günde 140 gezek aýtsak eger-de ir bilen Çagalarymyz ýoldan çykmazlygyna ýoldan çykmazlygyna peýdasy bar diýýär. Çagalarymyz ýoldan çykmazlygyna peýdasy günde 140 gezek ir bilen aýtsaň eger-de. Ýa Alimu ýa Hadi diýseň, eý alym bolan Perwerdigar, bilmedigimi bildirip dura gör. Eý alym bolan Perwerdigar, bilmedigimi bildirip dura gör. Ýa Hadi. Eý ýol görkeziji Perwerdigar, bir ýoldan çyksam özüň bir ýola salyp dur. Men adamdyryn, käwagt bu dostum neme eder, käwagt aýalymdyr, käwagt çagamdyr, şolaryň ýüzünden geçip bilmen käwagt bir işi bozup goýsam, bir ýola salyp dura gör. Ýa Alimu ýa Hadi. Ýagşy. Ha. Abdullah ibn Mubarek diýen kişi barmy? Abdullah ibn Mubarek diýip. Ýurtdaşlarymyz tanamaly ahyr, ha? Kyýamatda Hudaý buýursa şepaty bar. Ha? Özüniň töwerekini sorajak diýemi? Öwliýalar özüniň töwerekini sorajak diýe. Allaha şükür şonça öwliýamyz bar. Hawa, dym bolmasa birisine şepaty ýeter Hudaý buýursa inşallah. Allaha şükür begenmeli hemme zatdan bar. Hemme zat Allaha şükür, Allaha şükür. Näçe şükür etsek az. Näçe şükür etsek az. Hı? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis bar. Adamlaryň şükrüni ýerine ýetirip bilmeýän adam Hudaga nädip şükür etsin diýip. Huda görünmän bize gowulyk etdi. Görünip saňa gowulyk eden adama sag bolsun aýtmasaň, görünip saňa gowulyk etdi. Hä? Aý, elini gysyp gitdi bir 10 manat berip. Şonça puly bolup hem onyny berdi. Aý, maý. 20 edende näme bolar diýip, hä? Hal görünip durana şükrüni etmeseň, Sag bolsunyny aýtmasaň, görünmän durana nädip sag bolsun aýtjak? Hadys. Ha. Abdullah ibn Mubarek Maryda aeroportuň ýanynda ýatyr. Maryda kimiň ýoly düşse barmaly. Kimiň ýoly düşse barmaly. Köp gezek hajdan gaýtyp gelen adam. Näme üçin? Hajdan, haja baran adam. Köp gezek hajdan yzyna gaýtyp gelen adam. Näme üçin? Nädip? Pullary ýygnap indi haja gitjek bolýar pahyr. Ýolda bir garyp gasar ýolukyp, pullaryny berip yzyna gaýtyp gelýär. Maňa gara. Kim edip bilýär ony? Eý, goýsana nätdiň indi şonça ýygnap ahy indi bir sapar gideýin diýip, hä? Ýok. Şu bu kerwene çykan adamlar soň bu galyp gitdi ahyr. Soň şolar gaýtyp gelen haçan ýygrap geldiňmi, nätdiň muny diýip, mundan neme soraýan ekenler. Aňyrda munuň suratynda perişde aýlanýan eken. O haçan geldiň sen? O biz bilen Arafatda bilediň ahyr sen. O nemeni bile aýlandyk ahyr diýip aýdyn. O bu gitmedi o. Haja baran ýöne hemişe däl. Bir-iki gezek şeýdip galyp giden adam-da. Bir gezek bir neme gynanyp oturan maşgalany görüp wah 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 diýip nemesi çagalaryna öli towuk iýdirjek bolup duran bir gelini görüp şuňa berip giden eken bir sapar hajyň puluny. Çagalaryna öli towuk iýdirjek bolup duran bir geline berip gidipdir. Şuň ýaly gepiň gysgasy bir gezek, bir gezek ýolda baryşyna indi haja pullary ýygnap ýör, häli haja çykmady häli. Haja pullaryny ýygnap ýör. Hawa. Bir gezek öňünden bir adam çykypdyr. Eşekiň ýanynda aglap otyr diýýär. Eşek ýatyr, eşekiň ýanynda aglap otyr. Baryp derrew oturyp hemme hemme adam hemme adam eşeke aglamaýar ahy şeýlemi? Hä? Adam aglamaýar adam. Bu eşek aglap otyr. Derrew baryp ýanyna ýaşuly neme etme agyr, näme boldy? Parahatçylykmy zat diýse, içini döküp urapdyr. Hawa. Bary ýokum şu eşekdi diýipdir. Bary ýokum şu eşekdi diýipdir. Hawa. Çörekimem şu, suwumam şu, ýatarymam şu, turarymam şu diýipdir. Bulam ölüp galdy diýipdir. Indi çagalar nädip ekleýin men diýipdir. Başga işim ýok. Bu mende göni aýtdyr-da pahyr. Mende diýipdir, ogurlyga ukypymam ýok ahyr diýipdir. Bir ogurlyk etsem diýipdir. Hiç zat elimden gelenok diýipdir. Şu adamlaryň ýüküni daşap, zordan günümi görýärdim diýipdir. Ine bulam ölüp galdy diýipdir. Indi men aglaman kim aglasyn diýipdir. Işe owap, Wah-eý diýipdir. Bu bu näçeräk durarka bu diýipdir. Eşek. Sorag nemele gülkünç sorag. Eşek näçe durarka bu diýipdir. Bu bu eşek, ýa öli eşek. Näçe durarka bu diýipdir. E, gülme diýipdir, pir diýipdir. Öli eşek diýipdir. Ýok, indi şu şu durşuna diýipdir şu neme şu göwresi zaty diýipdir. Ey bazarda şuň ýaly eşekler 300 teňňe diýipdir. Gara teňňe indi gyzyl däl. 300 teňňe diýipdir. Men diýipdir şuny alsam diýipdir, maňa 500 satjakmy diýipdir. E pir diýipdir, adamyň üstünden gülme diýipdir. Ýok, güljek adam ýok, ahyr satjakmy diýipdir. Eý, sataryn diýipdir. Derrew puly sanapdyr, beripdir eline. Pir diýipdir, hemmemizem adam diýipdir, ýöne käwagt öýdäkidenem Nemidilaýa diýipdir. Öýe baryp, nemede oturma ýöne diýipdir. Ýok diýipdir, gepleşdik diýipdir. Puly beren, bulam begenip, wa, uçdy gitdi, eşegem ýatdan çykyp gitdi. Bu pahyr Abdylla ibn Mübarek özi alyp, özi ýerläp, ýa eşegi, eşek bolsam ortada ýatsa dogry gelmeýär agy. Hiç zatam dogry gelenok, he? Ortada, bu eşek agy bu zeli ýok, adam däl, muny gömüp oturmak gerek däl diýseň bolarmy? Ahyr bozulyp gitse, he? Hiç zada dogry gelmeýär ahyr. Özi ýerläp, gömüp, zat edip, gepiň gysgasy, giç boldy, ýa eşeki satan adam düýş görüpdir. Düýşünde mahşar bir perişde gygyryp dur diýe. Ho, eşitmedim diýmäň diýipdir. Şu eşegiň eýesine ne bagt, ne bagt diýipdir. Sırat köpründen soragsyz, hasapsyz, hesipsiz geçip gitjek şunuň eýesi diýipdir. Gygyryp dur diýe. Näme gygyryp durka bu diýip, barypdyr ýaňky eşegiň eýesi indi bu. Daşdan garasa, ra bezelen eşek diýe, bezelen. Üstündäki zatlaryny aýdyp oturma. Hawa, ýüpekden üstüne neme ýapypdyrlar, şal, ýüpekden. O ra gymmatbaha daşlar bilen bezelen eýerem barmyş. Başga zadyny sorap oturma. Owadanlapdyrlar ýaňy zady. Hä? Bir ahalteke atyny bezän ýaly bezäpdirler ýaňky. Ýenem gygyryp dur diýe. Bu eşegiň eýesine ne bagt, ne bagt diýip, e, boldy gygyrma aňyrsyny gygyrma diýipdir, men geldim diýipdir. Ýenem gygyrýa diýe. Bu eşegiň eýesine diýip, ýo men geldim, men geldim diýse, erini görkezýä diýe, erini görkezýä diýe, barmagy bilen ýa perişde erini görkezýä diýe. Erinde ýazuw bar eken. Abdullah ibn Mubarek diýip ýazyp goýan eken. Sen şu adammy diýipdir. Ýok, bu muňky däldi bu diýipdir. Bu biziň pir bu diýip, muňky däl, meňki bu diýipdir. Aýryl diýipdir. Eý, şuny menjek adama ne bagt diýip, ýenem gygyran wagtynda turup gitdir. Allah diýip piriňkä ylgapdyr. Baryp, Essalamu aleýkum, we aleýkum essalam. Pir diýipdir, meni bagyşla gör diýipdir. Bu şerigatda öli eşeki satmak bolanok, men bir oýlanman satypdyryn saňa diýipdir. Şerigatda muň ýaly alyş-satyş bolmaýar ahyr diýipdir, öli eşeki bir satyp bolarmy diýipdir. Şu puluňy alsaň diýipdir. Abdulla ibn Mubarek aýdypdyr, Ýok, öli eşeki satmak-a bolanok, ýöne alyp bolýa diýipdir. Eger-de ra bezelen bolsa diýipdir. O eýerinden bir ýazuwlaram bolsa diýipdir, ýanyndan bir perişde durup gygyrsa diýipdir, oň ýalyna satyn alyp bolar diýipdir. Düşündikmi ýokmy? Ra bezelen bolsa diýipdir, hä? Eýerinden bir ýazuwlaram bolsa diýipdir, ýanyndan bir perişde gygyryp duran bolsa diýipdir, oň ýaly eşeki satyn alyp bolar diýipdir. Beh diýipdir, pir sen nirden bilýäň ony diýipdir, men düýşümdeki zady diýipdir. Ha? Men diýipdir, şu eşegiň satyn alan wagtymda sadakany niýet etdim diýipdir. Sadaka niýet etdim diýipdir. Sadaka niýet etdim. Ondan çykdy, sadakam dürli-dürli. Hökman däl, meselem, Kuranda aýat bar, Kuranda aýat bar, Bakara suresinde käbir garyplar bardyr diýe, görünişi baýa meňzeş, Hiç erin elini serip bilenok diýip. Aýat bar. Görünişi baýa meňzeş garypla bar. Elini serip bilenok, sorap bilmeýär pahyr. Ýöne mätäç şo. Hä? Käbir ýüzi açylan bolsa derrew gaýrat et indiki aýlyk açaly berip dur diýýär. Hä? Ýok, sorap bilenok. Şondan gerekmeýän zadynam satyn alsaň, saňam gerek gerek gerekmeýär şu zat. He? Saňa gerekmeýär şu gerekmeýän zadyny satyn alsaň, sadaka geçer diýip dur. Sen diýipdir, Abdullah ibn Mubarak aýtdyr, sen diýipdir, düýn gynandyň diýipdir, eşegiň nemesine diýipdir. Sen sabr edeniňde Allah Taala saňa berjek bolupdy şu zady diýipdir. Eger seni adyň ýazdyrjakdy diýipdir. Eger seni adyň ýazdyrjakdy diýipdir. Eger seni adyň ýazdyrsa, eger seni adyň ýazdyrsa eger-de 500 tenge sadaka bermeklige seni ukyply etjekdi diýipdir. Maňa gara. Many çykdymy ýokmy? Eger-de. Eşegiň eýene, erine seni adyň ýazdyrsa, säl, birazjyk sabyr edeniňde, eşegiň erine seni adyň ýazdyrsa, 500 teňňe sadaka bermeklige seni ukyply etjekdi. O diýdiki näme? Baý etjek. Hä, baý etjekdi seni diýipdir. Ýöne sen biraz sabyr etmediň diýipdir. Wagtymyz geçip gitdi. Ha. Indi galanyny indik sapar, indik sapar okarys indi galanyny. Allahumma barik lana fi şehri safar wahtim lana bis saadeti we zafar. Günde okumaly zatmy? He? Aýtyp ýörsmi? Ey Allah sapar aýyny biziň peýdamyza bereketli et we ondan bagtly utuş bilen çykmagy bize müýesser et. Bu diňe sapara däl, hemmesinem aýtsam bolaberýär. Sapar diýen sözüni ýerine üýtgetip, hä, başga aýynam aýtsam zelel etmez ahyr, hä? Sapar diýen sözi aýryp taşlaýaň, indiki aýlany goşup gidiberýäň. Zelel etmez. Bulam zelel etmeye hökman däl, çarşamba günleri okap ýörmek, hä? Ya dafiyel belaýy, idfa annel belaýa, fallahu haýrun hafizan we huwe erhamur rahimin. Eý belalary dep ediji Allah! Üçünji gün diýen barmy bu ýerde? E, belalary dep ediji Allah. Sapar diýen barmy bu ýerde? Ýok. E, belalary dep ediji Allah. Bizden belalary dep ede gör. Allah goraýjylaryň iň gowusydyr, çünki ol mähribanlaryň mähribanydyr diýip dileg edip dursaň, belalary gelmezden öň belalary gaýtaryp durmaklyk üçin. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Indi galan indiki sapar okarys-da. Sadaka berip ýören adamyň hakynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, şonam bir okaýyn, soň gutararys nememizi, Huda buýursa. Bu köp eken bu birje ýerini okup goýberelim. Haýsy bir adam dört häsiýet bar bolsa, şol adamdan jennetiň ysy gelip durar diýipdir. Haýsy bir adam dört häsiýet bar bolsa, şol adamdan jennetiň ysy gelip durar diýipdir. Bir adama jenneti sen dozak isin diýmege bolanok, ýöne näme? Jennetiň ysy gelip durar eken şol adamdan. Güler ýüzli bolsa, Güler ýüzli bolsa. Hı? Hemişe ýylgyryp durmak gyn zat. Hı? Güler ýüzli bolsa, süýji dilli bolsa. Süýji dilli bolsa. Içinden bir zat ýanyp duran bolsam, süýji gowy sözüni aýdyp bilse. Göňli boş, mylaýym, mylakatly bolsa. Hı? Sizden sizden soraşyň diýip bilse, he? Soraşandan, salamlaşandan derrew ýaşuly adam o soraşsyn ahyr. Ýaşuly adam o soraşsyn ahyr. Ýaşuly nähili gurgunmy diýip derrew özüň soraşyp gitse, edep bolarmy? Hı? Dörtünjem jomart bolsa, sahy bolsa, eli açyk bolsa, käwagt käwagt elini uzatyp dursa, ha? Käwagt käwagt däl. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Her gün 360 sadaka berip durmalysyň diýdi ahyr. Her gün 360. Kimde kim çäşe okap dursa şu 360-y bereni şo diýdimi? Ondan hem başga elimizden geldiginden 10 köpük. 10 köpük ha? 10 köpük. Bir ýere taşlap dursak günde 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 10 köpük bilen Adam ýykylmaz ahyr ha? On köpük. Hä? E, eliň açylyp giden wagty ýigirmeni taşa. Ýigirmeni taşa ýöne birine berip, berip bolmaz da ony. On köpük birine berseň geçip gidýär o. Hä? Öýüňe taşlap dursaň bir manat bolan wagtynda birine berersiň. Rab dilegini eder. Şoň tersi, şoň tersi. Dört häsiýet bardyr, haýsy bir adamda bolsa dozahyň ysy gelip durar diýipdir. Sowuk ýüzli bolsa, ýüzi sowuk bolsa, ýüzi sowuk bolsa, dilem ajy bolsa, dilem ajy bolsa, haçan görseň dilinde taýyn ýaňky zatdan. Ýaňky zat dilinde taýyn. Sal köňlüne degdiň, Suwap taşlaýar. Hawa. Bagram daş bolsa, özem birazçyk bahyl bolsa. Hudaý saklagay. Hudaý saklagay, Hudaý saklagay, Hudaý saklagay. Bahyl diýen özem birine bir zat berenok, berjek adamam oňa berip nätjek diýýär. Ýagşy özüň bermediň gepleme. Özüň bermediňmi? Gapdandagy berjek oňa berip oturmasaň-a diýýär. Hä? Eraýtellezi suresinde we ýemnaunal maun diýip, ha, we ýemnaunal maun diýip ýaman aýdýar-da. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. aýdan meselemizden sogap dörän bolsa eger-de şu sogaplaryny öňinçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme bagş etdik. Dünýäden öten geçenlerimiziň erwaýyna bagş etdik. Kime Kur'an okumaklyga borçly bolýan bolsak, kimleriň bizde haky bar bolsa, barçasyna bagş etdik. Enemizdir, atamyzdyr, daýymyzdyr, daýzamyzdyr. Gepiň gysgasy, kimiň hakyny iýdikmi bilmän, kimiň köňlüne dek goýdukmy, kimiň bizde haky bar bolsa, barçasyna bagş etdik. Olaryň ýatan ýerleri ýagty imanlary hemra bolsun. Biziň parzymyzdan, wajybymyzdan almagaý, nepilimizden algaý, aljak bolsa, parzymyza, wajybymyza, sünnetimize hiç kim degmegeý. Hudaý Tagalanyň huzuryna güler ýüz bilen, iman bilen barmak barçamyza nesip etgeý. Günahlarymyzy geçsin Allah. Diňe biziňki däl, ymmaty Muhammediňem bagyşlasyn. Şoň hormatyna ýurtumyzy, prezidentimizi, hemmämizi beladan beterden, howpdan hatardan, görner görmez jemi äpet külpetinden Allah üstü penasynda özi goragaý. Nätsemka diýen sözi hiç haýsymyza aýtdyrmagaý. Biziň dilegimizi we bizden sorap ýörenleriň dilegini, öýdäkiler hem sorap ýör dileg. Olaryň hem dilegini Allaň özi bergeý. Kesellere şypa, dertlilere dawany Allaň özi bersin. Kimniň müşgili maşakgaty bolsa özi aňsat etsin. Kimiň karzy bolsa karzyndan gutultyrgaý bir ýerlerine bir pul tapyp bergeý. Kimiň ýary bolmasa ýaryny tapgaý eý Huda pake perwerdigar. Kimiň perzenti bolmasa akylly huşly ilimli idrakly bagtly saadatly perzent bersin. Perzentimizem geljekde Bagtyna, tagtyna süýem ýaşamak bizerem nesip etgeý. Perzentlerimizem bir okumyşly bolup, halkymyza bir peýdaly perzent bolgaý, eý Huda pake Perwerdigär. Pygamberimizi gämesine münüp, baýdakyň teýinde durmak bizerem nesip etsin. Kany, halkymyz üçin, prezidentimiz üçin ýaşulular bir dileg etse. Kany. Kan. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Perverdigara. Şu okulan vaaz nasihatlerden hasıl bolgan sogaplarını evvelen bar ikki alam serveri, serveri kainat evceli salavat süyüklü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i şeriflerine, cemi peygamberlerin, pirlerin, erenlerin, şehitlerin, Ata-babalarymyzyň, ene-mamalaryň, hususan jemagatdan ülger alamda öten mömin musulmanlaryň, hususan Ata Hanyşanymyzyň çar tarapynda öten mömin musulman utgaşan jaýlary jennet imanlara hemrah bolsun. Halkymyzyň eşreti geljek nesillerimiz bagtyýar durmuşda ýaşaşlary üçin gije-gündiz owaz eden hormatly Prezidentimiziň janyny sag, başyny dik, Mertebesini belent eýlep, il-ýurt, halk bähbitli işlerimize özüň rowaç eýlegin. Eý, Perwerdigär Alam, şu mesjidimizden doga isleýän bendeleriň dogalaryny kabul eýlep, ogul-gyzlarynyň bagtlaryny açyk eýle. Ogulsyza ogul, kyzsyza kyz, biferzente ferzent özüň ata eýlegesin. Seferdegi byradarlarymyzam aý baryp, aman gelsin, ýollary ak, ýoldaşy hak bolsun. Dertli bendäniň dermanyny özüň bergeýsiň. Allahumma Rabbena atina fid dunya hasana fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.